Gazetlerem bir goşgy. Gündogar gül ömrüň täze bir güni Ýene ýola alyp çykar ädimler. Essalawmaleýkim ertirler haýyr Eý nätanyş ýüzler tanyş adamlar. Adamlaryň gürrüňleri ýürekden Täze jaý edinen goňşular hakda. Gazetde çap bolan goşgular hakda, öten agşam göwünleri göteren Watanda eşidilen hoş habar hakda. Ine-de çagalar agşam ýat tutan şygyryn bir-birlerine aýdyşyp barýar. Olar täzeje ak mekdebe tarap, asyl-ha bir röwşen geljege tarap haýdaşyp barýar. Agşam düşer. Ine-de öý-ojagyň, saçagyň başynda jemdir maşgala. Geldiňmi sag-aman, Hudaýa şükür, bagt diýlen däldir şundan başga zat. Görmäw ekranda hoş habar bilen ýene-de öýüňe ýaýylar Watan. Ynha şeýdip biziň abadan ilde gamsyz aýlanyp dur ümmülmez jahan. Ýene gündogar ak şäher jyklar, Şuglasyna dolap tutuş barlygy, Ynha, gül Watanyň berkararlygy, Ynha, il-ulusyň bagtyýarlygy.